Geçen hepde başlan çabığı sebäpli yurdun ahal we Mar vilayetlary tile var boldular. Mar vilayetyna tagtywadyr etrawy, Bayramaly we Mar şäherleri ýagşdan agyr deper gördüler. Ahal vilayetinden moto Kak etrawy, Änew we Aşgabat şäherleri tile boyun egdiler. Yurdun başından geçen bu agyr ýagdaý Türkmenistanyň hiç bir resmi diýilip hasaplanýan habar gulluklarına görkezilmedi. Gaýtam tersine sil sebäpli öýlerini wagtlaýynça terk edenleriň şikayatlary dinlenilmän, til pidalarynyň düşüren videolary sosial medialardan aýryldylmakçy bolundy. Muňa endeş ýagdaý Bayramalynyň ýaşaýjylarynyň başyna geldi. Но на вокзале люди не живут. Почему-то на вокзале качают. Öýlerini suw basan Bayramalynyň ýaşaýjylary ilk bilen ýaşaýyş jaýlaryň suw baskynyndan halas edilmegi gerekdigini video alyp, ilkinjiligiň şäheriň wagdalyna berilmegi halky gaharlandyrdy. Şoňa näde şikayetlerden soň mahkama işgärleri suw astyndaky Bayramalyny gezip video düşürenler kowlady we olary paýlaşan videolaryňyzy aýryň. Bize siziň ýagdaýyňyz gyzykly däl, ýurdumyzy ýamanlamaň diýip işçen çäre geçiripdirler. Tagtawazarda bolsa demir ýoly köwen silin galdyran netijesi şeýle görnýär. Demir ýol dolu ulanyş daşyna çykdy. Silin täsiri bolan ýerlerinden ýene biri Aşgabat we onuň töweregi bolup durýar. Bazarlara çenli suw basan Aşgabatda şäheriň köçeleri köle urildi. Awtobuslaryň ýarymyna çelne çykan suw ýol hereketine kynçylyklar döretdi. Bu silden owalar hem nesibini aldy. Käbir ýerlerde bolsa silin badyna ähli hapa suwun ýüzüne çykdy. Ahal vilayetyna sili video düşürendikleri sebäpli basyş edilen bolsa-da habary henüz eşdilmedi. Şunça bolan tebigi hadisa garamazdan Türkmenistanyň hiç bir telewizionyasynda sil barada ne habar verildi, ne de sil pidalaryna kömek edildi. Onun yerine Türkmenistan başka ýurtlara we başka milletleri yardım bermegi halaýar. Hiç haçan kömek görmedik türkmenler bolsa, özlerine garşy ýöredilýän bu düşmançylykly siýasata näme diýjeklerini bilen ok. Ruangulu Berdimuhammedow adyny aky howunarlygy MTS agalara himayet bermek boýunça haýır takabat gatnatynyň adyndan Туркменистан направил помощь в Палестину от имени благотворительного фонда имени Гурбангулы Бердымухамедова. Одежду, обувь, специальные принадлежности и продукты питания распорядился отправить в терпящее бедствие Приморья президент Туркменистана Сердар Бердымухамедов как жест дружбы и добрососедских отношений.